Daň şäheriniň çigrek howasyna Türkmenabadyň azyk önümleri satylýan bir döwlet dukanynyň öňünde bir topar adam çörek nobatyna garaşýar. Bazarlarda çöregiň bahasy efesli gymmatlan soň dukanyň öňünde jem bolan jemenne arzan bahadan çörek satyn almak isleýär. Waka geçen hepdeniň şenbi güni 16-njy oktýabrda ýerden sagat 6 töwereklerini bolup geçýär. Ýygnananlar çöregi garaşýan mahaly bir yerlerden özünü häkimligiň işgary hökmüne tanışdyran bir adam peýda bolup nobata garaşýan adamlardan dargamagy, her kimiň öýle-öýüne gitmegini talap edip başlaýar. Häkimligiň işgary çörek köp gatly jaýlaryň girelgilerine eltiler, şonu alarsyňyz diýär. Ýöne çörek nobatyna garaşýan adamlar munyň bilen razylaşmaýar, gaýtam olar goh galmagal edip häkimligiň işgäriniň üstüne gyýryp başlaýar. Adamlaryň nägileligine duçar bolan häkimlik wekili dukandan uzaklaşýar. Ýa-ni dukana çörek getirilýär. Aradan bir sagat soň çörek sowdasy başlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun günnägör sebitlerini, şol sana Türkmenabadda dowam edýän çörek gytçylygy barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä soňky günlerde çörek şäheriň hususy dukanlarynyň sowda tekçelerinden ýitirim boldy. Bazarlarda çöregiň bahasy 12-15 manada çykdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenabadda şäher boýunça 6 sany çörek sehi bar. Her çörek sehiniň gapdalyna çörek dukany bar. Adamlar bu çörek dukanlarynyň öňünde ýer säher bilen nobata durup başlaýar. Bu dukanlara haçan barsaň 30 töwerege adam nobata durandyr. Her 2 sagatdan bir gezek tamdyrdan çörek çykýar. Çörek taýýar bolanda nobata garaşan adamlaryň sany 2 dagy köpelýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çörek pesten çykyp heniz dukana geçirilmänkä nobat köpelip başlaýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçymyň maglumatlaryna görä ýoldan geçip barýan awtowlaryň sürüjüleri hem ulaglaryny saklap çörek nobatyna goşulýarlar. Birinji tapgyrda çörek ýetmedik adamlar çöregiň ikinji tapgyryna garaşýar. Bu aralykda habarçymyz hususy sowdada unyň bir haltasynyň bahasynyň 700 manatdan geçenligini habar berýär. Deňeşdirmek üçin aýdylsa Türkmenistanyň ilatyň azyk paýlaryna goşulyp berilýän subsidiýalanyň unyň 1 kilogramy döwletiň kesgitlen narhyndan 1 manatdan bahalanýardy. Döwlet kanynda her adama 2 türkmen çöregi we 2 buhanka satylýar. Diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Desene çörek gutorýar diýip ol sözüne goşdy. Şol bir wagtda ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä çörek tamdyrdan çykan wagty myssyjak bolýar, tagamly bolýar. Ýöne aradan 5 sagat töwregi soň çörek tagamsy ýymy töwürlýär. Habarçymyz ilaty satylýan çöregiň gara undan bişirilýänligini habar berýär. Bazarlarda 12-15 manatdan satylýan çörek köplenç gaza unundan bişirilýär. Şeýle-de ýerli ýaşaýjylar onuň içine hamir çeşirjisiniň goşulýanlygyny, bu çörekleriň daşyndan uly görünýänligini, ýöne olaryň doýumlygynyň pesdigini aýdýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä etraplarda we Türkmenabad şäherinde mundan ozal ýüzlerçe adam öý tamdyrlaryna çörek bişirip olary hususy dukanlara ýerlemek arkaly güni güzäran aýlaýan ekeni. Ýöne un utçylygy hususy çörek sowdagarlary üçin hem amatsızlyk döretdi. 700 manatdan un satyn alyp ondan tamdyr çöregini bişirip satmagyň peýdaty ýok. Hiç kim tamdyrda çörek bişirip satanok. Şol sebäpden hususy dukanlarda çörek satuwdan aýryldy. Diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne her niçikde bolsa bazarlarda hususy çörek sowdasy dowam edýär. Azatlyň habarçysy un gytçylygy we gymmatçylygy sebäpli sebitdäki hususy çörek sehleriniň hem öz işlerini wagtlaýyn togtadanyklaryny habar berdi. Çörek diňe döwlet dukanlarynda satylýar. Diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Mundan ozal türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän uly nobatlary gizlemek maksady bilen ýemit önümleriniň hojalyklary eltilip berilmegi ýaly tejribeleri durmuşa geçiripdi. Döwlet plan borçnamasy boýunça ýüzlerçe müň hektar meýdanyny buğday ösürip ýetişdirýän Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna soňky bir näçe ýyl bäri welaýatlarda we paýtagtda ýergiderli çörek we un gytçylygy, gymmatçylygy emele gelýär. Un gytçylygy ýurdun beýlek sebitlerine hem duýulýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji oktýabrda paýtagat Aşgabatda hem 30-dan gowrak kärhananyň çörek we çörek önümlerini bişirmegi betedenligini habar berdi. Hususy kärhanalarda işleýän adamlar bu ýagdaýa un gytçylygynyň we unyň bahasynyň ýoklanmagynyň sebäp bolanyny aýdýarlar. Bu aralykda Ewraziýa ykdysady birleşiginiň 24-sentýabrda çap eden import-eksport hasabatyna görä 2021-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda Türkmenistan birleşigi agza ýurtlardan 23.752 tonna buğday satyn alypdyr.
Bileleşigin ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistana eksport eden buğdoýynyň umumy meşberiniň 97 götürümini Gazagystanda öndürilen buğdoý, 3 götürümini Russiýada öndürilen buğdoý emele getirýär. Türkmenistan ýanwar-iýul aýlary aralygynda Gazagystandan 23.040 tonna töwereklerini buğdoý import edipdir. Russiýadan 712,5 tonna töwereklerini galla satyn alypdyr. 18-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim gurulmuşlukda Aşgabatdaky bir hususy çörek we çörek önümleri karhanasynyň wekili unutçylygyna onuň import bahasynyň ýokarlanmagynyň sebäp bolanlygyny gurrun berdi. Ýewraziýa ykdysady birleşiginiň hasabaty bu maglumaty tasdiklaýan ýaly. Hasabata görä 2021-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň birleşigi agda ýurtlardan import eden buğdoýynyň bahasy geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 57,3 götürüm ýokarlanypdyr. Türkmenistan esasan Gazagystanyň we Russiýadan galla önümlerini import edýär. Galy berse-de Türkmen häkimetleri bu ýylyň galla mövsüminde ýurdun buğdoý meýdanlarynyň 1.400.000 tonna galla hasylynyň ýygnalanmagyny elan etdi. Bu aralykda Biznes Türkmenistan neşrine görä 14-nji oktýabrda Türkmenistanyň bir ýerli logistika kompaniýasy BMG-nyň bütün dünýä azyk beýnlamasynyň Türkiýeden Owganystana beren 3500 tonna ununy Türkmenistanyň çägininden Owganystanyň Turgundy Demirýol stansiýasyna eltip beripdir.